Avada vlog emejağda salam İrlen aeroporta gitmeli ve men zavtrak zakaz ettim. Yolla acölaymaynidim. Aladam ettim. Özödüm. Soňam Milton täze zavtraklar var eken, menular var eken, şolar barlak göreynidim. Birinji iýen zadym kömelekli omlet. Iň halan zatymyň biri. Soň sirniki. Ondan soň avokado, ısmanaklı yumurta, şun hökman barlak görüň mene iýip doýup bilmedim. Garaz täze menulary şular dadyk gördüm, haladym sağ bolsun aýtýan. Soň ýene-de bir halan zaptlamyň biri milkshake, neme fistашкаly, gaty ütgeççe kentagamy, soň ýagyny limonad we şeýdibem garnym doýdy. Ondan soň makyaj etmek üçin aýnaň öňüne geçdim we tatam men taýyn berde seyran aşyp durun. Halan ýok diýmän kimçiska berdim. Soň seyran jigimjan gelli, çimedanlaň datlaň alıştyrayyn adaragan meselen dat diýenler. Gara sagaman ýola uğradyk aeroporda tarap. We geldik sagamanja aeroporda. Nira varias, avada varias, her kim avadada bizem galmalydyk. Uje ikinji zaftrygymyz berde bilinçik bilen çaý allyk, tuwalamy tost allyk. Men iýmesem durup bilemok. Garaz şeýdip sagamanja ýola düşdük. Berde seyran naushnik alypdyr dogrusordan otaýdy da onu gorkezýär. Garaz ýol boýy buloglana aýdym diňledi. Menem ýüregim asyp geldim. Sagamanjyna uğradyk. Soň seyran ýatdy. Menem baýyşýal oturdum. Säýär samolyoda minsem ýatyp bilemok. Gözüm dört göz bolýar oturýan. Geldik sagamanja alada itmeň. Garadyny avada geldik. Soňam çimidany almana var ya, soň çimidanlar alıştyrdyk, çykdyk. Howan şeýle bir haladym gaty gowy. Çyýlyja howasy var, ýakymlyja howasy var. Soň sagaman atayla tarap ýola düşdük. Atayla geldik we standart nomera ýerleşdik. We içinside gorkezeýin. Boşny tualet banya var, gaty arasa gowja. Berde aýnyda özüme morkezýän, garaz spalny var, soňam telewizor var, internetler var. Garaz haladym nomeryň içini standarda malsa gaty gowken, we size deňizi gorkezeýin, ne deňiz şular ýalçyk, howada gaty gowy yssyja halansyňyz diýip umyt etýän. Sagamanja turuň dowam gelsin diýip ýadyň ökmen goýaryn hem jaňda sag bolun. Öýdäk mene gittim. Bolýamen magazyna barıp gelsem bolýarmy? Näme aljak? Öý üçin akşama produkt aljak. Ejemden sonra. Bolýar, sagamanja. Oğlumam Hatay'dan okuldan geldi. Gelinimem gülüyatacak. O dolamam, ecesi, kakası gelinimin. Kızıl yağlı gelip gidip durulur. Dayda can. Ne mi? Magazyna barıp gelsem bolýarmy? Erinden soru da var. Soradym, ejemden sora diýdi da. Ay, öz oğlum da. Oğul sabır, eşittin mi? Oğulcuğumum, gelincigimim, hatta ermem men siz hiç sayıp bilen okta hoculukta. Dayda. Ne mi? Magazyna barıp gelsem bolýarmy? Min ne bileyin, bar kaynatandan soru da. Ha oğul sabır. Tak otur senem. Daycan, magazyna gidip gelsem bolýarmy? Haydi magazyna. Şu komşulamyňdan magazyna. Ha, Altımaylar mı? Hawa. Ha, ay Altımay zordur, zor düýmeli. Hawadan belli bizim kulluktu kalım. Magazyna şery. Ay ol bana. İlki koyunmakdy, soň traktör sürdü. Soň kalhoza sumsu boldy. Ondan menem pulny toplatlarym çöwlemeli kamet kaçdy. Ay zor düýmeli. Kıydım. Şu magazyna gidip gelsem bolýarmy diýip sorajak boldum. Ha, bar kıydımdan sonra. Bak men o zatdyraken düşünmeýän ol. Bar kıydımdan sonra. Şime ýa-da şime. Men magazyna barıp gelsem bolýarmy? Ay, men nem soraýan, bar ýyllyşyňdan sora. Soradym, ejemden sora diýdi, gaýnanamdan soradym, gaýnatamdan sora diýdi, gaýnatamdan soradym, gyýdymdan sora diýdi, sen ýanyna geldim. Ay, genci, men kellen işime on ýazatlary. Senin bolsa bara jigimden soraý. Bar. Magazyna barýan, gaýtýan. Siz gitdiýseňiz gitjek, galýseňiz galjak. Ýekje siz howaýa da ýok. Birçe siz jogap beräň maňa. Ştaýda bir man bir diýersiň. Goşur. Men magazyna gidip gelýän. Gitmedin mi ente magazyna? Ýok, öýdäkileň hemmesinden soradym, ýoluşyňdan sora diýerler. Nahar bişenem däldirin. Ýok, bişirmedim. Bilme şeýle boljagyny la.
Şonun üçün Milton sen gowaran zatlan alyp geldim. Çyndan? Avada vlogun dowamy. Biz durduk ebetde akvaparka gittik. Uly iyil gitdi. Bizem galaýmalydyk. Daşnaky baseýkasyna gittik. Hem suwa düşeli hem biraz gyzyklyça wagt geçirelim diýdik. Bärdi kılıp beren haýsy menýal ýüzüp bilmeýän, haýsy büdräp beren, haýsy garaz gyzykly ýereken. Bärdi seýrandan doganym. Bärdi biz ana doganym bilen ýokary barýas balansyz minmek bolanok. Ine şu ýaly şeýdip taýyp gaýtýan. Karoçy ine gyzykly ýerleriň biri eken. Ýene-de bir gowarandadım ne tolkun bärdi seýranyň bolup ýoşuna seredäýinde. Seyran açkysyny ýitirdi karoçy bärdi. Şu taýda tolkunyň içine açkyň alyp girmek näme gerek diýsene zordan durýan o taýda. Ay garaz şolar ýaly. Bärdi tan soýnanmalyk suraty düşenmalyk garaz gowy wagt geçirdik. Innem gaýtdyk. Soň nomera bardym Aymelekden zat zakaz edipdim. Şolar geldi nesip bolsa ulanaryn men bulary. Soň akşamlyk ýemeni arasy howada seyran bilen Gowja kafeleň birine gitdik. Berde nahar salat zakaz etdik. Живой muzika bar eken, garaz gaty gowy yer eken. Ondan soň ýerimize bardym. Alan zatlamazı bileçe ulanyas garaz men saçmyň kel ýerleri var, şeýdip sepişdirýän. Şu peýda etdi. Ondan soň ýüz ýykama jeli 3 sandady bar eken içinde. Brown balkat var eken yüzümüz gowy edip ýuýas, masaj edip ýuýan mene hemişe. Sebäbi ýüzüň myşsalary dynjalýar garaz. Ondan soň tonik var eken, tonigam ýüzümüzi gowy edip süpürýäs. Aşağıda men nomer bellerini zakaz etjek bolsaňyz, dostavka etjek bolsaňyz, hökman şu nomer bilen habarlaşyp bilýäňiz. Biram serum bar eken içinde. Täze önüm eken şu gaty haladym. Garaz sehraşky ulananlar şundan ulanasym gelýärdi. Dişini ağartya. Ve menem ulanyp gördüm ve haladym. Akça etdi dişimi, sizem halansınız ýetmedi etdiýän hemme jaňa sag bolan.